Salam, hormatly vatandaşlar. Akşamınız hayırlı olsun. Sapara, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kemiğine salam. İyileşler. Selamun aleyküm. Owa Sapara bugün soralara cevap günümüz. Soralar meselesine o geçmezden özel yarım saat boyunca bir tema boyunca gurrun edýäs. Türkmenistanyň o öňümüzdäki gelecekde, ýakyn gelecekde hatda su problemasy var. Şonu bir gozap geçeli. Ondan soň Türkiýede de saýlawlar bolup geçýär. Biz gurrun edip durkak saýlawlaryň, sandyklaryň sanawy dowam etjek ýa-da eger emet bilsek o taýyba o arada da birazrak aýdyp diýip geçeriz. Şeýlerek Sapara Türkmenistanyň suw meselesini owa Am derýanyň suwuna baglyrak da dene Türkmenistan däl Orta Aziýa şeýle umumyň aýdylandy. Indi Orta Aziýada suwy bir ýurt eýelecek bolsa suw hakyny ýa-da şey diýeli. Soň näme bolup biler? Suw azalýar gitdikçe suw azalýar we suwa talap köp. O geografiýada adam sanam köpelýär, ilat sany. Emme ýurtda da köpelýändir. Türkmenistanyň daşynda belki. Türkmenistany ýa-da Orta Aziýada şo taýda näme çykar diýip sorasaň, o soňda uruşa gitmeli bu işin aňyrsa. Ýöne biz o uruşlu meselesine geçmäkä şunuň nemesini gurrun edeli. Bir detallyrak. Sapara size o sözü geçireýin. Meme kemiğine. Ortaviye. Onun Oğuz'tan. Yani bu mesele bir düýüplü yakalaşmada bu soňy gaty erbet atlara öwülmegi mümkin. Tebebi suw atky ulanış ýagdaýynda şu am derýany Oğuz'tan bilen Özbegistan durşuny paýlaşanyna da şoň ikisine de ýeten ok. O 5 ýyl 3 ýyl gaýrat edip bilerler bolýan. O Türkmenistana gyrada bu wagt yani eýesiz bir ýurtda Türkmenistan. Şu wagt bolýan zady, real bolýan zady aýdyp bereýin. Oğuzstan am derýadan tuwalýa, kanal çekýärde. Kanalyň iňi 100 metr, çuňlugy 80 metr. Garawum kanalyny alyp görüň. Garawum kanalynyň iňiniň 100 metr ýetýän ýerini bilýäňizmi? Çuňlugy 8 metr ýetýän ýerini. O diýmek o alynýan suw Garawum kanalyndan akýan suwdan yani dünýäň awat pakty şondan uly bolmalylar. O bir üstüne ondan bir az ýokarda bilmedim 50 kilometrmi 20 kilometrmi ýokardan Özbegistan kanal çekýär şu wagt. Şonuň ikisi am derýän suwuny alan soň o Türkmenistana hiç adam galmalylar. Ýöne Özbegistan üçin çözüm däl. Oğuzstan üçin çözüm däl. Bunu düýüpli seyredilmese bu mesele gaty erbetneme ýazmaly. Bu da bir günde çözülýän, çözüp boljak mesele däl. Birinciden şol regionu biz owu hojalygynyň yani owu hojalykda ulanylýan teknologiýaň emmetini düýünden gözden geçirmeli. Biz daş atyrnaky usullar bilen owu hojalygyny ýöredýärler. Şu regiony hem ýeri. Bu gatur istripli ödem cinayet diýsem
yanlış olmaz. Bu meseleni yani ilmi, bilmi ulanıp owo hojalygyny gaty tygşitli ýagdaýa suw az sarp edýän teknologiýalar ulanıp ýa-da ekýän öňüme de tiň salyp ondan gözden geçirip yani suwy am derýany aral leňdine guýmaly. Mesele çözüldü, şu taýda bardyr. Näme üçin goýmaly araly? Ne şu at alım bunu suud ediyede senem bir nemäňde gepleşiňde agdak geçdiň oý diýen kemine. Aral leňdini dikeltmesen yani am derýä suwuny pamirlerden alýar-da daha nemetinden yani buğdluklarından. O buğdluğa da gar ýagmaly, ýagşy ýagmaly, doňmaly, o buğdluk diýen adam şeyle neme diýär da o ýanky aral leňdiň suw buğurmaly, rota ýagşy gar gal bolup barmaly. Pamirlara barmaly. Pamirlere barmaly. Amy derýärde ýoşluk bilen erät suwlu bolmalylar. Bu mesele ne şeyle çözülmese başka çözülmesi yok. Bunu yankı Özbekistan Paktekke ne misal üçün Kazakistanam şonnalyk, Türkmenistanam şonnalyk ödem suw kän tarp edýän önüm böyle berimsiz önüm. Näme üçin ekmeli diýilen toğra jogap bermeli. Onuň dünýede şu wagt owo hojalygynyň durky ütgöt diýsem ýalňyş bolmaz. Ýanky biziň regionumyzda ulanýan teknologiýa owo hojalyk ýanky üçün ulanýan teknologiýa ýene de bir tapar aýtalan daş ataryna ulanýan teknologiýa. O taýda ilmim ýok, bilmem ýok, netije de ýok. Birinciden bu halka garip edýän ol usul bilen hiç ýerde yani konkurensiýa, rekabet etme mümkinçiligiň ýok. O bir yani sen am derýän suw süýjü suwda en ýetir ağız suwuň problemi boljak. O tenem onu yere sindirýän, ýeriňe daýylýan üstüne ondan alýan öňüň seni garip edýär. Sen milletini, jemgyýetini, ýurduňy on pakteklýän bolsa hödüýün başga ýerde bir görýändir. Ne Türkmenistan'da ben aýtdym. O Ahmet Çalykýalyk bir 5-10 adam görýär. O da türkmenim däl. Watanyňa değişli ýerem ýok da. O şolar ýalyk adamlar baý etmek üçin sen halkyny hem korulajak. O bu aňyrsam urşa ýazmaly. Suwsuz ýaşap bilen oklara. Yani o ansan bilen Özbekistanyň edýän işini o Türkmenistan däýle seredip çözmeli. Türkmenistan'a eğitim yok. Bu meseleleri yani düşünen adam yok kaniyende şu an. Yani mesele şu regionu çözülmeli olanı. Yani kanalları çeklendirip o su aral dengine bararıyalak yani tebigatın kanununu bodulun tertibini ekologiyasını o düdürýärlik. O da bir ýyl, 2 ýyl görmek mümkin däldir. Uzun möhletli planlar şeýlerek bolmaly kanýan. Men demem Hawa sapara o akyl foratolar şeyle bolmaly, ýöne wagt aljak bol. Şeyle edýän çäler işi işden hem geçip biler. Biziň
şu geografyamızda yaşayan ilatlar emmese yan kuşol halklar diýeli şo taýdaky. Cahil suwun ýanky bir din bilen baglanyşyklydygyna ynanýan bir jemgyýet bardy. Mysal üçin suwun gurap barýa diýse, Allah berer diye son guğradı onda biz bir günah işledipdir şonun için guğrat diyecekti yine de. Önüne yankı Aral Dengizi'nin guğramanın gürünletti ya Aral Dengizi. Aral Dengizi aslında şu tayda bir Pamir dağlarının üstüne yağıyan garın soğuk yağdayı, soğuk halı. Yani şunun ýaly bir aýlanşyk bar bu taýda. Ýene Pamir dağlarından başlaly. Pamir dağlaryna gar ýagýar. Owalar gyzan soň ereýär. O erap akyp Owganistan, Türkmenistan, Özbegistanyň üstü bilen arala barýar. Arala barýar. Soň ýene de ýaz aýlarynda buwarlaşyp täzeden şo bu neme çyg Pamir'in üstüne var ya. Pamir'in üstüne varan son soğuk nemesi bilen yine tazeden gar olup ýagýar. Şeýle bir aýlanşyk var. Indi Aral Dengizine barýan suwy Orta Aziýanyň çöllerine siňdirsen o taýy siňip gidýär. Nirä gidýän belli däl we siňmeli ýerinde siňen nokta ýa. Bunuň Aral Dengiziniň Udagynyň Pamir dağındaky buğdlaryň berek otor bolu, ağdan bolu, ağ suwuny da yetmeli. Hawa. Yani bu eremeli yerinde eren ok. Neme bu ormalı yerinde bu oran ok. Yani Pamir dağlarının garları üstüne gar yağması için Aral Dengizi'nin töwereklerinde suwun buwarlaşmagy gerekli. Bäri Türkmenistan'da buwarlaşan olsa olaýan başka bir yerlere gidýän bolmaly. Onun bir nemesi şu Howa aýlagyny görkezipdiler-de. Howa aýlagy şeýdip ýanky Araldan aýlanyp Pamir'e doğru geçýär. O dağlardan geçip bilmän şo taýda galýan ekende. Bu bir tebii bir häsiýet. Indi biz bu tebii tarapyny geçeli sapara. Bunun siyasi tarapyna geleli. Ya da politika tarapyna geleli diýeli. Indi siyaset etme üçin belli bir derecede diplomat olmalı da, doğru değil mi? Düzgünleri, kanunları Başarsa. O yankı başarsak değil de umuman yine şu su meselesini çözmek için şeyle olmalı. Ne için değilendi? Yam şu tayda 4 sany yurdun nemesi var. Şu suwa dahillığı var gönden göne. Yani şu su olmasa şu 4 yurt yok diýmekdir. Indi bunu çözmeli, oturup gürleşmeli. Näde gürleşmeli? Stolun başına gelip gürleşmeli. Yine Owganistan şu suwu çekip dur. Indi Owganistanyň çekýänini görüp suwun azaljagyny bilip o Türkmenistandan aýlanyp baryp bilmeýär diýip Özbegistana meýän Köýten dağın eteginden kanal gazyp başlapdyr. Öňüm gazjapdy, öňüni aldylar, ýanky düşünçdiler belli bir derecede. Indi Taliban'da olsa kelle yok. Ya olarda entek kelle de bolmaz ýöne. Bunun düşünüşmegiligi gerekli sapara aýtýarlar. Bu su ne Taliban'a da galar. O ne Türkmenistan'a da ne başkasına da. Çözüm derler. Çözüm der. 5 günlük o tiyatri neme açko diýeli neme dip biler. Hova ýöne çözüm der. Sapara ol çözümden beter problemany köpeltjek bir zat ine. Iň soňunda Özbegistanyň nemesi o kanalyna da suw barmajakdy. Ine häzir hasap etsek şu Guştepe kanaly diýilýär häzir Owganistanda çekilip durulan. Guştepe kanalynyň 1 metr uzunlygyny doldurmak üçin 800 tonna suw gerek. 1 metr uzunlygyny doldurmak üçin. Indi onu näçe kilometr hasapla, şu kilometre köpeldiňine şonu. Her metri 800 tonna suw gerek. Onun buwarlaşýany, siňýäni olar aýry.
O näçe prosenti bu ýa-ni bugarlaşýan bar, onam üstüne goşmaly ýa-ni bir 1000 tonna diýip hasap edibermeli-de. Ine bu işi. Demek kemine problema bizim şu regiondaki devletler gürleşen oklar. Halkı ön içinde gürleşen ok, gürleden oklar. O kadagan demet var. Onun şu devletler öz arasında da bunu gürleşip informatı alışverişini, bilgi alışverişini edip o konferansiyalar kurunup bu da atları yani büyüğüne yetme için giden iş geçmeler sebeplerini öğrenmek için bunu belki de bir terişte öğrenmeliler. Bunu bir yani dernger yalak analiz eder yalak giden bir ekspedisiyalar nemeler bu alım işlep durmalı bunu başkaça çözüp bolan ok bunu. Onun başkaça yani çözüm tapayanda da yani yine de baştak mesela dolanıp gelirler. O hocaluğunun ulanışını yani teknolojisini ütgötmen tu problemasını çözüp bolan ok. İlk tu tırşitli ulanmanı öğrenmeli. Bu da bilgi bilen gelýändir. Şonu tırşitli ulanmanı öğrenmen yani bu mesele çözmesi büyüğünden mümkün değildir. Belki de biz yani diversifikat etmeliler. Ehli öğrenimçiliği. Yani o hocaluğunu biz büyüğünden başka demeye geçirmeliler. Yani suyu ağızdan ama sarf ediyen bu giden bir teknolojiler var. Şol onun yani öğrenimleri gözden geçirmelidir. Partani 30 yıldan doğum bekip böyler. Yani Sovet tabi yıkılan doğum. Yona siz erkin değerliniz, kararsız değerliniz. Yani şu adam değerlinin şarati, şu adam senin parti ekleyen oldu. Demek bu Respublikanın hiçbir kararsız değil. O parkta kullanmalılar. Sen bir yurdun kolonyası olman ne parkta ki ne çünkü kolonyası başka nemeti yok. Delilli de ne yapçın ekecek? Buna bir argument gerek. Sen ekologiyana da delilli, sen halkına da delilli, sen iktisadiyetine de delilli, tevigatına da delilli. Sapara. Kim aytmar bunu? O neme diýeli. Yankı aydanından başlayacak ben. Orta Asya'da akıl yok. Yine sizin şu ayırıp duran zatınız. Düğünden ne tanış? Orta Asya üçün. Paktanın ekilyan olsa ekilmeli. Däp ol. Sapara. Däp deyip bir zat vardır. Biz iki gezek etsek, üçüncü gezek hem däp bol ya, hem mezadımız. Şonun için edilýär, onun edilýänliginiň sebäbi şol. Yani biz bu taýda yankı näme boljagyny aýdaly, iň köprek. Bundan soň yankı siziň aýdýan zatlaryňyz bu idiş bilen 1000 ýylda da oturmaýar Orta Asyada o zat. Däbi üýtgetmek kyndyr. Näme boljak ine şu däbiň netijesinde? Ular paktek ya. Aral dengizinin näme üçin bardygyny bilmeýän, şu Aral dengiz bar, şu gurasa näme bolar diýip soramayan adamlaryň başyna geljek zatlaryň gurrun edeli biz bugün. Çözgütler bizde Elmidamada var. Çözgütleriň diňe bir görünüşi ýok. Vatikan görünüşi var. O çözgütlerim bizde galsyn. Orta Asyada o näme boljak? Gyzykly tarap şol bundan soň. Şu at bolup duranda da aýdyp bereň. Şu at ine Owensanyň ýagdaýy gaty
gaty gözgöýni ýagdaýda. Bu ýyl gurok geldi gaty. O bir köpsi malara teredip şeylik geçinýärdi. Gurok gelse onun ekinlikine bolanok. Bulun yani ähli ýaşaýyş nemeti daýhançylyga bagly. Bular Mercedes ýa-da dron çykaryp beren döwletler däl. Samolot çykaryp beren döwletler däl. Traktor çykaryp beren döwletler däl. Ol çykarjagam belli däl. Bular çöregini bir kusur goýun rakyp şu taýdan etini, suwuny, ýagyny nemetmeli. Bir zatları ekip dikip o pil bilen o da ağırlıklı. Şeydip nemetmeli. Şu at yıl ağır geldi. Olaram katı kıyın ýagdaýda ol ýeke iqtisady nemet. Kaplarına tiyatı nemet bada. Talibanlar olaram bir öz başına bir görügü dert. Inni bulara şu at kömök eden, nähile kömök eden, onu nemedip aýdyp bereýin baňa şu habar berdiler de. 40 ton suw, yani 2 maşin suw bolmaly, küýşel suw. 20 ton pomidor, 5 ton yumurtka, onun bir 20 ton eşik, ulu adamlar üçün, 10 tonum çağlar üçün eşik. Şular ýalak demeni, bizim balar vay. Kerkin ýanyna näme diýär demen adyna. Geçelgen şu taýdan Näme? Bu wagtana kömek berdiler de. Kandahar diýäm, näme diýär? Ýok, näme Kerkin ýanlaryna bolmaly. Näme iman ýer şu wagtda. Düşünükli sapara. Neteläni jüýüp çözbeseňiz birine şu pomidor bunu berersiniz. Şular ýalyk bir gülkünç o döwlet bolup o edilýän nemeler. Giden bir millete 5 milyon halka näme kömek bolsun o 40 ton suw ýa-da 20 ton pomidor. Bu hem utanç hem gülkünç hem gynançly bu cehaletin derejesini örködýär bu. İki tarapda demäň milletimiziň ferhedin iki tarapam gaty ýagdaýlary erbet. Bu soňy näme bolar? Soňy kemine ulaştırırlar. İn goşak zibin olan biri Türkmenistan. Onun biraz ekavrağı Tacikistan. Özbekistan'ın özünü nemedip bilir. Olun şu taýda yeter yetmezlikleri şu zatlar ulanıp suwun bahan edip şu taýdan nemeni patladarlar. Yani ýoňumuzdaki nemeleri garaş bermeliler. Menin pikirimçe bu pursat bolmaly sapara. Ýalňyşmasam. O her bir näme bir garaňkylykdan soň gün ýaşýarda. Näme ýok. O günüň öňüni taklap bilen adam ýok. Tebigatda da şondalyk. Yok şeyle bir zat var. Ädelik bolmaň nemeti bahana bolup biler. Sapara o su meselesine yankı ilk başta aydan nemäňiz var. Onu akıl bilen 80% çel tygşytly yankı ulanyp bolýar. Mysal üçin o Afganistanda 100% su bilen eknek ýany bolsalar, sen Türkmenistanda 15% su bilen eknek bilýän. Şol hasyl alyp elde edip bilýän-de.
Ol nemesi aňsat gatyken sapara menem wagtynda gyzyklandym ben bu neme bilen. E, Indi şu ýagdaýda häzir Türkmenistan haryt iýerýän hürrüňlerdiňizde. Türkmenistanda hökümetiň ýokdugyny suud edýär şu zadyň ýekejöz eger düşünen bolsalar da. O düşünülse şeýle bu ýokdugyny görkezýär we bundan soňra bolmajagyny görkezýär, özleri hem näme edip berenini bilenok sapara Türkmenistanyň O karşı o tarafa çok verip bilmeyeceğinin demesi. Yani Türkmenistan'da siyasi ya da bir politik düşünce yok da politik diye aydan siyasi demede değil de politik düşünce yok. Politik düşünce yokluğu için hem yurdun behbeydi hiç haçanam gözlenilmeye. Yurdun behbeydi için hiç hili hareket edilmeye. Fikir etmeyen bir adam, iki adam yurdun aladası ya da meselesi bilen gızıklansa çözüp biler ya da gızıklanıp biler diyen ýalyk düşünce nemetme. Bu yani politik bir zat bolmaly. Cemiyetin köp bukdarında, aklında, düşüncesinde olmalı, düşünmeli. Türkmenistan ine şu at öýgürüp börlerde sapara paksadan diyen ýaly. Iň yani Rimlileriň döwründe de şu häzirki neme usul bilen öýgürlanykdy da bundan 2,5 ming ýyl bundan öňe. Bizim teknologiýamyzdan has ýokary teknologiýadan öýgürýän ekenler. Biz şoňa 30 ming 50 ming dollar pul çykaryp öýgürüp berse erti Ýurtdaýda suwuň bolmajagyny habaryny hawa suwuň bolmajandan habarymyz ýok. Soň näme etjek? O öýleri o taşlap dersin şeýle taşlanan ýerler kendir. Orta Aziýada, Pakistanda da bardyr şonuň ýaly. Sebäbi bu adamlar öňüni hasaplap, çak edip, düşünüp, akıl ýetirip bilen oklar. Näde gidýärler? Bir başlarda haky, ýanky dowamnam Allah janyň özü getirer diýerler-de. Allah janyň öz dowamyny sen öýüňi taşlap giden soň ýa-da öýüňi taşlamak bilen balanşykly getirýär bu işe. Ne demek kemine tarih ne Türkmenistan teritoriýasyndan tarih belki Türkmen değerliler Maşat Müsteryan bir ýeri vardır Türkmenistan'da. 2 milyon hektar yer var şu tayda. Öň Dekstan diýerler öýden ýalgyşmasam. Şu tayda oturumly yer bolupdyr. Minaralar da atlaramadyr şu adamlar. 500 mundan öň şu tay oazis diýilýär. Yani belki de yetirek Sumbar deryasynyň akawaty bolmagy mümkin. Şu tay su kesilen soň şu taýdan göç edilýär. Su bolmasa ýaşaýyş ýok da. Ýok. Ne ödüm känem del 500 ýyl awuly wagt tarih var. Minaralar dur. O Karaum kanalyny, Amı derýany Türkmenistanyň tergedine gelmedinden iki döwlet paýlaşdy. O Türkmenistan göçmeli bolýar. Türkmenistan ýa-ni Amı derýa bolmasa ýa-ni şu etraplarda ýaşaýyş ýok. Tuwum ýok. Ýöne ekrançylar beýledir. Ya bu neme sapara bu bir pursat akıllılar üçün pursat ýöne. Akmaklar mı diýen ýa-da jahiller mi diýen olar öz ýa-ni nowatynda etmeli işlerini etdiler. Bundan soň ýerini akıllara tapşyrmaly bolmasa da ýok bolup gitmeli de bu ýa-ni Orta Aziýanyň demese jemgyýetler dargap, garyplaşyp bu şeylerek bir mesele. Yani bu taýda Talibanyň demesi bilenemken balanşykly dälmiken diýen sebäbi bunu gurýan firmalar. Yani Talibanyň pulu ýok, awkat ullakan pul onu gazmak dogry dälmi?
Onu gazmak o her näçe kilometrinde bir neme de var. Elektrik öndüren nemelerem bar. Platina. O barajları diýende. Ýa baraj gidiyor özem. Ýa suwun birikýän howdanlaram bar aralarında. O milyarlap pul var. O indi bu pulu kim berýär ine munyň düýbüni kim tutýar? Diýip sereden wagtyňyz aňyrsynda Amerikaly firmalar çykýar. Birleşler ine bunu bir aýtmaklyk gerekli häzirden. Indi bular nirede tebigat aktivistleri, aktivist diýilende şunuň ýazatlary reaksiýa bermeli-de. Mesela orta çıkarmalı o. Nirede bunun aktif. Bolya yani Orta Asya'nın cemiyetleri o soğutsuz, cahil, düşüncesiz. O kavul yakı. Kavul ediyaz bizim şeylediğimizi. Böyle akliyet diyenler var ve milyarlar pul geçiyor doktaydan. Bu ne hemşin ediliyor? O Orta Asya'da bir sessiz bomba mı koyuluyor? Diyem soramalı. Yani olaram edip biler sapara. Bu bir dünya, global bir dünya öwrüldi de. Öňki ýaly bir lokal değil, global. O düşünükli yine de biz nemäni özümizde gözlemeli bolýas. Ya çözüm bizde. Hı-hı. Başka hem sana berisi yok var ne? Kaytam beşbitler var olsa o puldan verirler. Ne şunu üyüplü idarlatan pullar bir yerlerden ne Arap devletlerinden bir yerlerden gelýändir. O projektör o şu Amerikanın bolsa. Bir Amerika'da da kana olaryň firmaları. Kana Türkmenlerin kan bar Amerika'da. Şeyle olmalı, Katar olmalı aňyrsynda duran. Talibanyň nemesine näme diýe. Hem mezatlaryny ýazyp taýýarlap näme iş etjeklerine çelle Katar el var diýip aýdylýar. Ýene Birleşler Araplar o bir tarapdan Hytaýam bardyr beýlek tarapdan orsam o mümkinçiligi boldukça bolar dowam eder. O şoň üçin demedip durmaly däl. Bu ýa-ni näme diýe? Pasiv hemme zat özünden bolýar. Ay bolmasa da cennete gideriz diýen ýaly düşünje bilen dowam etseňiz. O belki de bahrak gider. O cennete olmasa basmrak diýen özüm maskara bolup gidýän cennete gitjek bolsaň. Sapara soralara geçeli. İlleşlerimiz biz girenden sonra ýazyp başlaýardy. İlleşler sonra ilk yarım saatdan soň ýazyp başlasanız gowur. Bizim täze demämizde komentariýalaryň hemmesi görünen ok 50 sansyndan soň ýitýär. Iň soňky 50 komentariýa görünýär bizde şu wagt. Şoň üçin o kemine men görem ok adyny görýän saparasız ulaltmansınız birinci ulaltmaly. Ulu ekran yani full ekran diýip çykýan olmagy mümkin. Iň aşağında bolmaly. Şol nemäniň indi geldik kemine. Bir setir görýän. Bir setir var hawa. Şoň üçin täzeden ýazsaňyz gowur illeşler. Indi sonra Aral deňiziniň gurama sebäbi näme diýär? Men pikirimçe gurama sebäbi tebigatyň özü däl, ýa-ni tebii ýagdaýda guranok diýär. Onuň gurruna etdik aslında sapara ýalňyşmaýan bolsa. Yok, yani amı derya ýok çotaýyk guýýardy. O taýyk amı derya ýetene o köp. Indi birinci o sebäbi Orslaryň ýa-ni paxta söýgüsü, ağ altyn söýgüsü. Orta Asya'da ağ altyn ýetişdirjek diýip Türkmenistan we Özbegistan esasen suwlar şo taýlara çekdi. Aral kölüne ýa-da deňizine o suw bolmasa da bolar diýen karara geldiler, gurady. Özüm gaty gysga wagtyň içinde ýok boldy. Diýmek dowamly şo taýa suw goýup durmaly. Soň indi şeýle bir zat barda, ýa-ni sebäp netije diýip bir düşünje bardyr. Bu günwatar ýurtlarynda hem döwlet şeýle işleýändir sebäp netije seredip hem halk her bir adam içinde halkyň
Demedäki her bir agzasy öz durmuşunda da sebäp netije bilen karar berip işleýändir. Indi bizde şol ýok. Aral deňizi gurasa näme bolar diýen soramandyrlar. Soran bolsalar belki yalandan sorapdyrlar. Bize altın olsa bolýa. Araldan bize näme peýda diýipdirler garas şeýlede. Şonuň sebäbinde ýa paxta ekmegiň netijesinde gurady. Tebii şertler bar bolsa bardyr. Ýöne onam şol geografiýada ünsürp ölçejek, hasaplajak adam ýok. Men pikirimçe. Ular ýalyk institutlaram ýok. Öň Sowet demesinden dägiligem bolsa, onam doly demeden oklar. Men şu Sowet demesi darganda, yani 87-88 ýa Agraprom, Bozagarapromlary bizde Targamış diýip bir ýer bardyr. Su neme köl bardyr. Ähli orta diýen şor suwuny diýkeşini şo taýyp dökýärler-de. Targamış kölü öň köl. O taýda balyk savhodlary, balyk kalhodlary, gemili balyk tutulyp ýörgen ýer. Şonu döwlet komitetynyň başlygy bolup men şo neme iýerdiler-de men 20 gün bir aýmy şo taýda bolduk. Şonu barlamala nemetmäli sebäbi şo kalhodlar işläp bilen ok ýapmady bolduk-da. Sebäbi balyklar mutasiýa geçipdir-de. Yani balygyň kellesi gadan ýalak neme gurugy şunu atjak. Korkunç ýöne tutoňda da dedeňde da giýje düşüňe ýerýär-de. Ýanky zäherli tuğum nemetiniň netijesi. Bolmasa gat balykly ödüm tüý juwaly var demek. Yok döwürlerde. Şonu parlamala gitdik-de biz şonu da kulçeýini ýazdyk. Kalhodlar işläp bilmejegini, o taýda hiç bir önümçiligiň bolmajagyny, şoňa ýa kimikler, biologlar, bir topar alimler bilen o şey bir da kulçeýini berip şu Targamış kölüni o önümçilikden aýyrdyk. Şo ýadyma düşýär-de. Olmasa şo dowr köl ýöne ähli orta diýen kollektorlaryna şo taýyp urukdurdylar-da. Ol Özbekistanyň şorsu bolmuş taýyp. Kollektor Drujba diýip, ýa o Drujbalar gatýan kemine bu Drujba turbosy bilen gazyň nebitiň çykdy diýe bir ýeri. Sapara garşy kanalyny Drujba kollektor bilen hem şoruň getip ýokýarlar. garşy kanalyny gurulan wagtdan Drujba diýip siýasat ýöredipdirler. Biz menin şo taýda ýaşaýan garşy kanalynyň ilk Anderýadan aýrylyp çykan ýerinde de dostluk adyny hakykat Drujbat da ýani Türkmenistan aýrylan soň dostluk diýip goýupdyrlar adyna. Suw çykyp gidýär o taýdan hem Drujba adasynda. Şu Drujba bolsa Gorku bermeli. Pikirlenmeli kemine. Biraz şüphelenmeli, pikirlenmeli, yani biraz neme bolmaly. Drujba diýdi, bir zadyň gidýän bolmaly. Şeýle. Sapara dowam edele. Edil şu wagt bu rejim aýryldy we wagtlaýyn hökümet guruldy diýel. Bizde siýasy partiýalar taýýar däl demokratik saýlaw üçin. Prezidentliğe dalaşgarlar nähil olur? Saylama konkurensiya tapılarmı? Indi bu soru birazrak düzeltip biz soru bereli, yani cevap bereli sebäbi edil düzeltmesen yanlış, yani cevap verirler ýöne yanlış da olacak da. Indi şu wagt o rejim aýryldy, o wagtlaýyn hökümet boldy. Bu zatlar kıyın däl, ine kıyın ýere şu demeden soň başlaýar. Birinji, siyasi partiýalar taýýar däl demokratik saýlaw üçin diýilen
Näme demokratik saýlawa çelle o duraly siyasi partiýalar taýýar däl we taýýar boljak däldir. Indi siyasi partiýalaryň ortağa çykyp bilmek üçin konstitusiýa gerekdir. Ýöne Türkmenistanyň konstitusiýasy täzeden ýazyljak üçin o hiç kim bilen ok. Ýene şeýle bir teklip bar. Ýurdun bütünligini üpçün etmek üçin siyasi partiýalaryň bütün etraplarda demesi bolmaly we şo wagtda çel etraplaryň belli boljak däldi. Doğallygyny, nähil boljagy belli. Araz bu taýda gaty ullakan iş var. Gys gaýdylanmakda konstitusiýa taýýar bolmaly. Son siyasi partiýalaryň gurulmasy wagt alýar, ýöne wagt ýa-ni o wagt garaşylmaz. O, Indi şeýle bir zat o var. kanuni düzgünü O gaty çalışyrmy, ýa-ni konstitusiýa bilen hem çäkliler. Konstitusiýada şeýle diýip sada düýpli nemeleri geçýändirdiňe. Ýöne esasy nemesi o siyasi partiýalar diýip bir aýratyn kanun, iş geçirmeli. O eýle boljak däldir. Ine şonuň üçin gurucu mejlis bardyr ýyldaşlar. Gurucu mejlisde nähil boljakdy. O şo taýda alınjak bunyň karary. Entek o bizem ýa-ni dürli senariolar var. Türkmenistanyň nemesi boýunça ýa-ni adaty bir döwlet dolanşygyna geçmesi üçin ýöne şu wagtda çelle o bir kesgitli nämäni ekrandan aýtmagy dogry göremjok. Entek oňa wagt var. Son ikinci nemesi prezidentlik dalaşgarlygy. Birinciden o biz parlament ýa-da parlamentar sistema geçmekçi diýip aýdýas prezidentlik däl. Şonuň üçin bu taýda o hökümet güýçli bir hökümet gurup biljek bir neme gerek. Näme diýilýär? Gruppa topar şoňa seretmeli bilmedim bizim halkymyz oňa akyl ýetiripdilermi? O her türlü nemesi bar çözüldü. Şeýle o saýlamaga konkurensiýa tapylarmy? Saýlamana ine türkmen halky o näme zat üçin saýlawa giderini özüne sora bersin her kim. Nemen Türkmenistan nähil bolmasyny isleýän bolsaň şoňa görä saýlawa gidersin. Saýlaýançynyň nemesi şoldur. Sapara mene o şonaýda indi. men onu biraz nemeräk edip aýdaýyn. Ya realni durmuşa baglap aýdyp bereýin. Ne edil şu wagt? Edil şu sagatda Türkiýede saýlaw geçip buda. O ne saýlawdan öň ýa bir kaýdan bäri şu zatlara taýinlik o halky bilgilendirme partiýalaryň o programmalary birleşýänler, koalisiýalar, garşylar, tarapdarlar o nähilek nemelen bolup geçýänini tomoşaçy o dokumentda teredensiniz. O ýöne edil şu müntde, şu tagatda Türkiýede, ähli Türkiýede dogry bildi berip biljek ýekece guruluş ýokdur. O hemmejesi bir ýerine ýalandyr, bir ýerine nemedir, bir gidene ýolsuzluklar, nemelikler bardyr. O ödem Türkiýe döwleti, uly döwlet dünýede o en uly tarihli döwlet diýsem bolýar. O bu zatlar näme anladýar? Şu alt ýapysy bu zatlaryň ýa-ni saýlawyň bu demokratiýaň o halkyň ses bermesiniň hemmesiniň büyüklüğü dogry açyk işläp bilýän alt ýapysy kurulmalylar. Şo ýok bolsa saýlaw diýilen zat saýlaw bolmaýar. O manipulasiýadyr. Türkiýede hemmeden bar. Anadolu agentligi var.
Anka diýip bir habar demesi var. O iklem algaptırası bolýar. Ne başyndan aýdyp bolýar da. Halk manipulýar diýerler. O onun şulara ýalak taýlaw. Ne şu zatları gurmasaňyz ýöňünden çok alt ýapasyny. Yani taýlaw mehanizm bolmalydyr. Oňam döwlete, yani hökümete, iktidara baglyl, garaşsyz bolmalydyr. Gödekçetem yani kanunlaryny takip edýänlerem, seredýänem, o sandygy howpsuzlygyny üçin edýänem. Ýewropada beýle bolýan zatlar bolýan nädir? Ýewropada bolýan zatlar bilen Türkiýede bolýan zatlar deňeşdirip bunu uştaýdy. Onu ýylgyşyp oturlar. Yani partiýalaryň şonu alakdyr. Yani partiýa burdum diýenim bilen partiýa neme diýen kanuny, siyasi partiýalar kanuny bolmalydyr. Özüni bolmalydyr. Jogapkärçiligi bolmalydyr. Sorumlu ýerleri bolmalydyr. Oňa ähli yani döwletiň ähli künjegine bir neme bolmalydyr. Şolary ýalak bir birleşdirici bolmasa partiýa urarsyň, marrylan partiýasy bolar, daşowluň partiýasy bolar, ikisi gyrylşa örürdi. Şoňa görä dorslar planlaşdyryp gidipdir de 5 vilayet 5 dogan diýip sloganlar. Saylawa gelen wagtda dogan bolamok ne problem şo taýda. Bu da atlan hemme alt ýapysy, bu gary işdir. Siz biriňiz şu işi görmedik bolýan aklyňyz ýetenok ýa-da bilgiňiz ýetenok. Alt ýapysy bolman taýlaw sistemasyny ýani dogry oturtman taýlaw näde geçirjekdir? Bu ýani amderýadan garun kanaly nemedip şu wagt suwsuz bolşuň diýalak ýagdaý gelersiň. Başga nemet ýok. Bu da atlar yani siz näçe unda gurup bilseňiz buram şemget gurmalar. Saparaga ya kemini gurmalar bu da atlar. Siz bu gerekdigini tek düşüneňiz. Yani şu atlar bolmasa bolmaýar. Ya prezident wekil bolýarlar. Kulak alt ýapasyny etmen. O alt ýapasyny kim etmeli? Ne yani kurucu meclis diýilen neme var. Ne şol işlemelidir. Gerek bolsa kanunlaryny çykarmalydyr. Etap şeýdi etmeli. Näile bolany bu geçiş nemesi bolmalydyr. Geçiş döwrü ilk nemede boljakda birinciden konstitusiýa kabul ediljek, soň şonuň esasında gurulmaly zatlar var, olar wagt aljak. Yani o Türkmenistan'da da o wagt bolmajak ilkinji neme şeyler. Hemme yurtlarda da şoňa meňzeşdir. Bolmasa da berdim hökümet saýlaw geçir. Şonuň ýa saýlaw edip bilersiňizmi sapara? O elektrondan betdiler adam. Başga var. Gözlemesin sapara. Onu saýlaw mı? Diýilen dogry wada. Adyny saýlaw goýanyň bilen saýlaw bolmasa neme bar da sapara? Ady batyr bolup özü gorkak bolanlaram bar. Bolýa, soragyňyza geçeli. Näme üçin bizde saýlawlara ýakyn dalaşgarlar öz maksatnamalaryny ekrana çykyp aýdyp halka tanatmaýarlar ýa-da mitingler geçirmeýärler diýip soraw bar. Türkmenistanda konstitusiýa ben aýdyp beren ýilleşler soragyny da toňly ýetmäkäň neme diýin. Birinciden ýani sizin saýlaw mehanizmyňyz ýok, saýlaw kanunyňyz ýok, geçirmek mümkinçiligiňiz ýok. Siz bunun agryk geçip dalaşgar programmalarına geçip ýördiňiz. İlküle şonuňyzy etmen o dalaşgar dädip dalaşdyn. Oýunyň düzgünü bolmaly ilküle. Fundamentli etmen jaý gurýaňyz içinden näp ýaşajaksyz.
kızıklı şeylere yani kanun yok. Kanunun yok yerinde bu demeye geçmeliler. Şimdi yine de bir soru o ıslak imza o demek näme diýip sorapdyr. Islak imza yani Türkmençe aýtsak Yani öl Türk arkadaşlarını kâna bir o yandır. öl gol bolýar-da Türkmençe hiç näme akyjy gelen ok. O ya kalam bilen ne Rusko bilen çekilip Hawa. golu ıslak gol diýilýär. Indi dijital Yani var. peçat del el bilen yani gol çekilen. Hawa dijital var. Soňra yani ıslak diýip bar. Öl. Şu galam bilen Öl bolany ne Rusko bilen edilýär Hawa. näme öl ıslak gol. O tay şeylerek başka sorularımıza gözlerle. O Hamrada bugün el açık tüveleme. Sapara. Evet, tuğulum. Yanlış basan değildir de. Keyfiyetini alan. Şeyle. Tavol halmrada var tenen var ne. Menem sponsor pul geçirme isleyen Rusya'da bolan üçün mükay geçen oktu ya. Şeyle olmalı Rusya'da son kuatlar geçmesi kıyınlaşya bu işin. Köp taraplayın. Kanun nämeden başlap o dikeldip bolur diye sapara gowy bir soru. Kanun nämeden başlap diýilen. Indi ýanky suwly meselede men aýtjaktym, onu so ýadymdan çykdy ýaly. Ine diplomatiýanyň gurrun etdikde diplomat bolmak üçin o kanunçylygy düşünmeli. Indi biz Orta Aziýada müň tegelepläp alsak 1000 ýyldan bäri kanun göremzok. Hiç hile. Onun yerine hüküm görýäs. Ine hökümet diýip bir söz ulanýandyr. Aslında düýünden benim sapara hemme zat ýalňyş diýen ýöne hakykatdan hem şeýle de hökümet diýmek üstünde Hükümet. güç ulanmak diýmek. Biriniň üstünde güç ulanmana hökümet diýilýär. Ýani hükmet Arapça bir söz. Ýani hakim var ya hakimlik diýäse biz. O hakimlik hüküm ediyen kişi, o hükümet hüküm ediyençi. Yani umum bir neme manida. Nemesi var. Hemmesi bir söz. Yani hükümet bilen hakimiyet, hakimlik hemmesi bir sözdür şoların. Asıl düğü bir manilaran bir. Dine biri sıfat, biri at, biri yine bir zat. Şonun ýaly pikredin yani. Yani sözün görünüşleri, ütgüye, manilary. Yine biz kanun görmedik. Kanun olsa näme esasında döreýär? Iň az 2 adam ve 2'den köp milyonlara çelli gidip bilýär. Şol adamın arasında dören ılalaşmagyň netijesine kanun diýilýär. Kanun şol. Hökümet näme? Güýç ulanýar diýdi. Ýa misal üçin din cemiyetlerinde kanun olup bilen ok hüküm bolup bilýär. Hükümem nereden çıkýar? Din kitaplarından çıkýar sapara. Men bir misal bereyim, Kur'an-ı Kerimden bir hüküm çıkarýarlar da şeriat. Düşdükli bolar ýaly. Diňe bir sancak misal berjek, gatken misal berip bolýar. Ine bir Trump'ın meselesi var. Ine şondan ýadyma düşýär. Trump bir jurnalisti zorlajak boldy diýip ýa-ni günäkär hasap edildi. Dogry dälmi? Ýa-ni ýakynda geçen hepde Trump jurnalisti näme Jane bir zat da jurnalisti zorlajak boldy diýip suwda berýär. Suwdam Trump'y günäkär hasap edýär.
Trump cerimesi näme bolsa şonu tölejeğinde. Indi İslamiyetde bir ayal zorlajak bolsaň jezasy näme? Bilýäňizmi Sapara? Yo. Kıyıs Hawa Sapara indi bunun hükmü o Hud suresinde, Kur'an'ın Hud suresinde bildirilýär. Hakyky olan waka muny 9 san aýratyn çeşme tasdikleýär. 9 san aýratyn İslamyň öz çeşmeleri tasdikleýär. Bir adam hurma satýan adam bir hurma satyn almana gelen aýaly zorlajak bolýar. Eýneşiklerini tartaklap ýertip çykaryp başlaýar. Soň aýal gıýgyrýar, o meniň ärim o şu wagt cihatda diýär, söwüşip ýörsenem şondan peýdalanyp neme etjek bolýan diýär. Soň ol adam bir puşmanlyk duýup göýberenmiş çeşmelerde aýdyşyna görä. Soň ol adam peýgamberiň ýanyna gelýär, peýgambere şeýle o jenayet günah işetdim diýär. Soň peýgamberem hiç zat diýmeýär, ertesi gün çağırýar ul adamy. Soň çağırandan soň sen diýär ayet gelýär-de şu Hud suresiniň içindäki ayet, ýalňyşmasam 114-nji bolmaly. Ýokardan inýär. Bilmedim, bir gün soň çağırıp aýdýar şol aýaty ýokardan geldimi? Wagt alypdyr Sapara. Soň şey diýär, gijanyň iki ýakasynda we akşama ýakyn wagtda namaz oku diýär. Ýani bir aýaly zorlajak bolsaň İslamiyetde zorlajak boldun, ýöne zorlamadın. Oşa taýinlemedin. Bella zorlajak boldun, zorlamadın. Şonuň jezasy 2 rekat namaz okumak. İslamiyet şeriatyň hükmü şo. Indi bu hüküm ýa-ni ady üstüne Kur'an diýär şu şeýledir diýär, başga zada garşmaň diýär. Ýöne hukuk döwletlerinde, ýa-ni kanunyň bar ýerinde ýa-ni aýal çykýar, ýok men bu hüküm bilen razylaşamok diýär. Beýle de hüküm barmy diýär. Soň onuň ýanyna başga da aýallar goşulýar. Bizim başymyza gelse de şeýle boljakmy diýip. Soň dawalaşýar. Soň ol adama iň soň hapis ýa-da o pul jerimesi töledilýär. Hukuk döwletinde şeýdip emele gelýändir kanun. Dawalaşyp kanun çykýandyr orta. O goýun ýalak bolup otursaň, o bir sana dinem tapyp berer, ýene başga da adam eder, üstüňe de hüküm goýar. Şeýdip neme dersin? Yine o kanun meselesi şeylere, kanun nämeden başlamaly diýseniz, o şu zat meniň hakym diýip talap edip başlamakdan gelýär. Sapara, meniň aýtjagym şol, goşjak zadyňyz barmy? Yok, go edip aýdyp berdiň. Men hem düşündüm kemine. O Sapara, Trump jenayeti işledikçe bizem deňeşdirere zat tapýar. O görgülem etmedik zady galmandyr 4 ýylyň içinde. O geme bol kegden ýaşynyň içinde o Garabal eken. maşallah var. Maşallah var eken. Indi o referandum barada düşündürseňiz diýär, referandum sağlaşyk mı diýerler? Sağlaşyk mı? Näde aýdylýar munyň? Referendum. Bu Totalitar sistemler elbida bir referendum geçirýändirler. Özüm referendumda da gerek nemesini alýandyrlar. Şo nemesi şo. O referendum nämedigini internetde ýani Wikipedia neme giýseňe aýdyp berýändirler. Ýöne buny praktikada totalitar sistemlerde kendi ulanılýandyr. Gerekli adyna balýandyrlar. Ine Türkmenistan referendum geçirilip o şey. Yo, Türkiye Sapara uzağa gitmeň. Ine Türkiye'de 2018 yok. 2016'da mı? 2000-näçinji ýylda geçirdiler. Hazırki sistema geçmek üçin referendum geçirdiler. Geçirmeme näme ýerek bardylar. Referendum geçirmek sağlıklı bir zat däl. Sağdyn bir zat däl. Yok, halk nemesi halk oyu da ýa koýun ýa halky her türlü manipüle edip bolýar da.
ne suat seçim geçip dur, gidip dur. O sizin neyle manipüle edildiğinizde aklınızda yetiyor mu? Cemiyetin, yani Türk cemiyetinin aklı yetiyor mu o cemiyetinin? Ödem yankı dakika bir gol bir diye de başlananın yankı Erdoğan'ın orkada 65% tip. O. Öyle ki karşıdaşını 31% yani bundan. No, 31 bilen başlattılar o O. 40 neçelere geçti. Ay, bu neme de yankı izinden sana pentek doğalı utoran o. Elbette o şu at sayılığın nemes kovu diyen olmalı. Yöne referandum geçmeyene sebep bolan zatlar vardı käbir halatlarda. Yine parlamentde Halkın fethi o parlament o halkın sesi de yöne sapara parlamentde bir zadın kararını almakta kıyınçılık çekseler, netice barıp bilmeseler ya da cevap kerçiligi öz üstüne almak istemeseler referanduma gidiyorlardı. Olmasa da ansat gidilen ok. Demokratik yurtlarda ansat referandum bolýan däldir. Misal üçin Angliýada referendum oldu. 2 gezek oldu. Ýewropa Birliginden çykmak üçin. Bileleşiginden. Ýewropa Bileleşiginden çykmak üçin 2 gezek referendum geçirdiler. Birincisinde o çıkıp bilmediler. Soň ýeneden näçe ýyldan soň geçdi? 3 mü 4 ýyldan soň geçirdiler. Onda o çıktılar. Bu şeyle. Bur topar algı operasyasını edip O demedilerdi. Ne Şweýetde de bolly referendum ne Euro pul görünüşüne geçmek için Şweýetler geçecek geldiler. Ödem gaty 4-5% tapawudy bilen gallarda. Yani şolary alak demede ulanýarlar bolun yani cemiyetin derecesinin yani düşünce derecesinin bir yeten yerine yine de kullanmak yani peyda verip bilýär nemedip bilýär netice verip bilýär de. Yani näme ses berýänligini bilmeýän bir cemiyetin içinde sen referendum geçirdin näme geçirmedin näme onu adamdan beýnisini alkayın kap bolýar. O cahil cemiyeti o nähilek manipüle edenden de bolanok. Ne Pakistan'ı seyredin. O bolup görün zatları. O yöne Pakistan diýsem Şotayda ýokary suwdy işleýän eken. O karar çykyp boşatdylar debe. Diýmek hökümete garaşy läl ýokary suwdy. O bu zatlar şeylere bunu bizim cemiyetlerimiz biraz gelişmeli. Nire demudi bilmeli biz. Nirek baranlığımızı, nirek yetenliğimizi düşünmeli. Hiyal edenin bilen yani bir yerde plandat edilýän eken edenin bilen bolýan nädir? Altyapy bolmady hiç adam bolýan nädir? O sapara dowam edeli onda. Türkmenistanda haýsy meseleni galdyrsaň problemler çözmek üçin ýene näçe ýyl gerek bolar diýip soraýa ýyleşmiz. Ýa-ni problemany çözmek ýa-ni şu Türkmenistandaky problemler çözmek kän wagt almajak. Problemany bilsen onu çözmek ansatdyr. O problemleri bilýän adamlar vardır. O bilmedik cemiyet, bilmedik zadyny çözüp bilýän näler? Ýalňyş çözeýändir. Ýalňyş çözeýändir, çözsedi. İlkulak problemany bilmeliler, onu bilmek üçin gürlemeliler. Bizim cemiyetlerimiz gürlen ok, gürleşen ok. Yani bunu yani adamı öz içine yaptırırlar da. Bir başkalarının içinde de bir iyidili bir pikir alşan oklar mı kan diýende.
Ana bizim yeten derecelerimiz kıynandırıcı deme. Gürlemeyen cemiyet da gürleşmeyen başkaları da problemalar ortaya çıkanlardır, düşünüşleyenlerdir, çözülenlerdir. O problemaları gürlep çözmelidir. Bunlar ne için gürleyenler, yöne boş gürlep böyle diyendirler. O hiç daha düşünmeyen adamdan doğrulardır. Hı. Gürleşmeyen, hiç radın üstüne açıp bolyanlardır. O problemin ortada çıkıp bolyanlardır. Problemin bağdığını düşünüyor bolyanlardır. Onun için gürlemeliler. O ay tamsık gürleyen neyme diye deyip demet diyor. O tamsık da öyle görünür. O elekten düşer varlar. Hı. O siz zaten kimin kimdiğini bilirsiniz. O kimin yani içi boş ya da taşı cayacak içimi ölecek. Kimin neyme değil. O yani gürleyen adam tırını kendi taklap bilmez. İnsan çıkyandı bir Hı. yerler. Siz şu prosese fiil salın, 3 yıl, 3 yarım yıl, yani, şunun içinde de o nemelerden geçtik. Fiil diyen mi? O şu gürleyen adamlar, o başta gürleyen adamlar var mı şu vat? Fiil ne diyorum? Bir de şolar. Elekten üç kalandırlar. Onun kimdiğini siz tanırsınız, biz aytmasak. Aa, biz tanıtacak olsak o böyle olmazdı diyemiz. Yok. Hı. Ya onun hakkı var, gürlemeli, her kimin hakkı var. Sonuçta Hı. gürlemeli. Elbette olsa bilýäniň demetmeli. Kim diňmel köderdi. Aa, O kadar. sapara siz problema meselesini has giňişe dip düşündürdüňiz. Umuman o gürleşmeli ya sapara problemany çözmek üçin gürrüň etmeli. Ya hiç bir zat gürrüňsiz bolanok barur. Ýene pikir edin. Bir Mercedes, o men gowy görýän Mercedesden misal bermek sebäp şoňa düşünýärler-de jahil jemgyýetler. Mercedes'i düşünýänler üçin. Ýene bir Mercedes'i emele getirmek üçin ýene bir san jahiliň menüp o özüni görkezip näme diýerler oňa? Da özüni görkezip de bir söz bardy, aklyma gelmedi häzir türkmençe sözler käbat. Kıyınlık bilen gelýär para. Gösteriş etmek de umuman. Münýän Mercedes'ine o nemisler şonu döretmek üçin näçe o gurrunlar pikir alşverişler edendirler ine. Pikirlenip görüň. Mercedes öz-özünden olan o taýda müňlerçe adamyň müňlerçe sagatlap eden gurrungyň netijesi şol. Ýa-da boş gurrungyň netijesi diýeli. Türkmenlerin halayan demesinde. Boş gürlemeden iş edin diýe de. O näme etmeliken? Ha. O başka yine telefon ne şu ulanyan teknolojimiz. Elinizdeki telefon şu wagt bizi görüp dursunuz. Şu öz-özünden döräni o. Şonu döretmek üçin o näçe sagatlap näçe müň adam gurrun etdiler. Şeylerek problemany çözmesi ýöne Türkmenistan problemalary ýetiýalak görünse de bu problemalary ýa 200 ýyl 250 ýyl mundan günotar ýurtlary çözüp geçdiler. Çözmesi gataň sat. Bir ya şu problemany bilýän bolsak diýmek çözüldüğünü bilýändir. O ya problemany bilmeýän adam çözüldüğünü bilmez. O problemany bilýän adam bolsa, şoňa akly ýeten bolsa, oň çözümine de tap neme der. Akly ýetirer. Şoň üçin gaty arkaýyn boluň şu problemalary o kiziň öňünde akylly görünjek bolup aýdam ýok. O sizi şoňa dahil etmek üçin, yani kıtlara içine girmeňiz üçin. Bu zatlar men bilýän zadymy size gurrun vermek, o ben näme gerek diýip toğra görýänlerim bar.
Son devam etsek. Şu tayda sonra da yönü bir komentari var. Üns çekmek isteyendim. Türkmen halkı Rönesansı baştan geçirmen reforma geçmek doğru bolar mı deyip sorattır. Sonra Hemen aslında. Rönesans'ını niyeden nerede geçirecek o? Yo, Rönesans tazeden doğulmak demekte sapara bizim etcek olyanımızım şol aslında. Rönesans tazeden doğulmak. Tazeden doğulman edip bolanok önkü şu an Türkmenistan'daki bar düzgün tertipler, kanunlar, adamlar, kadrlar göz önüne getirip şolar bilen bir iň bärkisi reform edip bolýar. Reforma iň bir döwletiň ýurdun içinde edilip bilinjek iň aňsady iş aslında. Reforma. Bir zadyň ýalňyşlygyny bilýän, dogry. O tayin näleken biz bu reformany tinap gördük ne Türkmen mentalitet. Nähil reforma? Yer su reformasyny Şweýsiýa getirdim ben diýäs. men Şweýsiýa getirdi. O Türkmenistan'daki yer su reformasy men Şweýsiýada Pomodoro ekip öğrenetdiler şu taýda. Kızıklı sapara. Onu yankı bir cemiyetin ýady bolmasa o cemiyetin nirege gitsen akidip bolýan ekenne. O nireler Yadynyň bolmaýyşynyň hem sebäbi jahillik. Bir jemiyet näçe sowatsız bolsa, şonça da ýat keşsiz bolar ýa-ni. 30 ýylyň içiniň gurrunny edýäsi hiç kimin habary ýok, sen gözüň öňünde boldy. Şo zat dile getirmek imkanyny bilýär. Gördüm yankı bir düşünýän adam o näme ýitirenni düşünjek ýalak bolun düşünen oklar. Şol reforma dowam eden bolsa şu wagt Türkmenistan Singapur'u bilýän-de Singapur. Dünýede iň göse döwletden biridir. Därsana bolan şolaryň içindedir. Biz şolaryň üstünde bir döwlet bolýardyk-da. Şu tempde giden bolsak demeyin. Bize Şu adam gelin yerine de teredin. O. Yani o one 40 ton Pomodoro çekip diyor. birleşimiz ýazýar, Rönesans baýap gitdi Türkmenistan'da diýä. Guruluş firmasy Rönesansyň guruny diýä. Ben şu girdi bir Moskvada ortetli işlep biyokak işleyedim de. Özüme şarkı tanamok oluyor. Yan girecek korkuyordu. Moskva'nın yani ortedin nemesine. Kuruluşuk nemesine dengrek başladık. Birleşimizi yazıp durur Rönesans aydınlanma diye. O aydınlanmanın neticesinde aslında Rönesans. Yani aydınlanma demek enlightenment değil ya. Enlightenment. Enlightenment gatı möhümdür. Şondan soň Rönesans emele gelýär. Indi aydınlanma sözü geçti de şu taýda ona bir biz gaýdyp geçel sapara soram şu at göremok men sonra gelýänçe gurum ne gele. Ine aydınlanma näme diýmek diýip soraýa gaty ütgeşik jogap berýär-de bilmedim. Men hazır onu türkmençeleşdirip aýdyp bilermikem. Aydınlanma bir adamın öz günäsi bilen kyn ýagdaýa o düşündiğine düşünmeli diýär-de. O düşünmesi. Bir adamın öz günäsi bilen, ýa öz günäsi diýende sowatsızlyk göz öňüne tutulýar. Öz günäsi ýa-ni sowatsızlygy netijesinde o kyn durmuş ýaşaýandygyny düşünmeli. Türkmenistan'da aydınlanma üçin nähil bolmaly? Gurban ulyny günahkar et görmeliler. Gurban uly sizden beter samsyk. Şey diýeýin ýa düşünipli bolar ýaly.
indi şu Gurban Uly alsamsı biz başımızda tutup ýörs diýip akıl ýetirmek ine bu aýdyňlanmadyr. Gurban Uly alsamsı nädip başda durup bilýär. Şu Gurban Ulynyň ýa-da oglunyň bir sözlem guruşuna bir seredip görüň, bir dinläp kulak asyp bilmedim ýa-da men aýdýan Türkmenistanda bir sözlem gurmagyň ýa-da ýalňyş sözlem ýa-da bir näme düznüksiz sözlem gurmagyň bir nemesi kabul edilipdirmi düşünmedim. Gurban Uly gürleýär hiç kim bir kommentariýa berenok bu samsyk näme üçin beýdip gürleýär diýip bir sorak bolmaly. Gurleýän orta diýerdiler. Yo ses çykarýar-da bir sözlemler bilen ýa-da nemesine geçýär ýöne adamlar çıkıp gülmelidir onun üstüne güler ýaly var bunu. Köçedäki ýa-da her şäheriň her etrabyň belli bir nemesi vardır. Näme diýerler ona? Akıl taýdan kemisräk bolýan adamlar bar-da. Gurban Uly ilçeýle gürleýär. Ondan bundan tutturýar-da gürrümleri, pikirleri. Watan hawarynyň nemesi bilen ortağa çykan zat. Netijesinde olam bolup bildiği şol. Ýa-şeýle ýa-da aýdyňlanan adam Gurban Ulynyň şo taýda durup bilmejekdigine, Gurban Ulyny şo taýa birleriniň getirendigine akly etdi. Aýdyňlanmak şeýlere bir zat. Sapara başka sorak ýok. Ýyldaşlar soraklaryňyz gelse. Türkiýede seçimler hilekki diýek kemine. Sapara biz seçimi görüp bilemzok hazır ikimiz ekranda bolansoň. O men bir gözümün gyýta bilen seredýän. İkinci tura galjak. Şoňa galdyrjak bolýarlar. Göreli. Neme diýerler? O ikinci tura galmaz diýip aýdýarlar. Yani ikinci tura ýa-ni 51 olmasa 50'ni geçmeli, 50%, şu 50% geçmese ikinci tura galýar, ikinci gezek ýene saýlaw geçirilýär. İkinci turda da hiç kim kazanıp bilmese koalisiya kurmalı bolýarlar. Sapara mümkin olmayan bir zat. Şeylerak bir ýagdaý ýok ýöne nämäni oýnaýarlar. Her ýyl hem şeýle men Sapara bu taýda köp saýlawlary geçirdim de Türkiýede. Elmydamada şu güýçlü tarap özüniň hasam güýçlüligini görkezmek üçin nemede joşgyny artdyrmak üçin halkda nämäni özüniň alan seslerini birinje görkezip başlaýarlar. Onuň bir metotlary bolmaly. Ýöne sizem iýdarlaýansaňyz gaty mene daşyndan teredýän onuň şu Ýewropa bilen deňeşdirýän yer bilen gök ýalyk ýa-ni bu manipulýasiýa yalan tökmet nemeleri gaty mene demetdim heder etdim diýin. Heder oldum. Ben bu zatlara kan üns vermem soň hemmejende bir hormatly syýlagly neme bir tidok ulur döwlet wezipetindäki adamlara bir neme seredýärdiň. Ýöne göz görteli o yalan sözläp nemet bir adam gaty mene neme diýen yalan ogurlukdur. Yani Türk siyasetçileri şonu kan emeden oklar. Yalan söylemek hakiki oğurluktur.
Ödem oğurluktan berbe oğurluktur. Hırsızdır. Yalan sözleme hırsızlıktır. O onu akli Avrupa şey kabul edilendir. Dünya yani imtihanlık demesi şeyledir. Devamlı hem için yalan söylüyor. O bir befidi için yalan söylüyor. O kendin burada çalacak bol, oğurlayacak bol, emetecek bol, befidin emetecek bol. Böyle göz örtülü yalan söylüyor. Ödüm bir ekranı okudu yalan. Ödüm bir yalan montaj edilen. Ben heder ettim. Var avrayı yani demet iki şey ettiler, öldüler ediyorlar. Öyle görünüp durunu yani cahil halk belki de görüyenler de bilemem. Men yaşım kilometre uzaklıktan görüyen. O ne Floryalak Taylor size gerek mi? Altyapısı bolmadık deme ne şey işleyen. Gurban ulu yitipdir diýä, şoňa näme diýýäňiz? Çynmış ol diýä. O mağa bir kaçıptır diye aytdı kendine. Benim buradan zamandan mazamam bilem. Ok kaçıptır diye yani. Yuvaş yuvaş kaçıyorlar diye. Öyle bağırıp oğlun. Bana aydan oğlun. O ben öyle. Yani oynayacak olayan olaymadı deyip demettim. Olun öyle. Kaçan olaymadı diye de. O anekdottaki alak gelmeyemese diye birini tüyde diyorlar da kendine. Birini öldürmediler. Ondan şayadın gelsin diye de plan şayat diye. O şayat diye gelmeyemese diye de yankın. Onu öldürün kendine. Gelmeyemese diye. Näme şayat ortadan ayırıptır diye. O ortadan ayırıptırlar. Ne kurban olam kaçıptır diye. O meredi fikri bile. Meredif çıkıptır ýala ekranda göründü diýerler. Ha, o ýerine geldim ken. Deme bolan bolmaly. Gemer oyunu bejerdiýärmiş. Biziň eşden nämämiz şeýlerek. Bulun ikden bilen mi ken gemer oyunu? Sapara beýleki onuň nemesini gowy bilýär. Şonuň üçin ýanynda bolmaly. Bizim bir dostumuz vardı yankı gemer oyçu. Ben şulon hem bejetiniň gemer oyunun demet berýärdik. O görüli öllü yüreğinden tutup öllü. Yankı inimiz var aklim ağa. Aklim klastaşı. Sergey familiýasy nämedigini bilemok. Şu wagt ýadyma düşenok. Niýaz buňa gemer oyunu operat etdi. Paýda linkinem onu bizde 4-5 sana işgär bardy. Şen mejesiň tırtyny men bejerdip berdim şolar. Kızıklı. Şeylerek bularyň işi, ýyleşlerden başga soru. Torayel kemine. Yankı Türkiýeň teçimine osul şolu ýöne yankı Türkiýeň teçimi gaty önemli. Ýeke Türk üçinem däl, ähli Türk dünýäsi üçinem, biz üçinem, dünýä üçinem gaty önemli näme? Yani Türkiýedäki saýlawlaryň netijesi. Haýrlysy o Türk halky o näme karar berdi? Şol. Hawa sapara sonra hawa şu dinni soraken girmek islämzok. Näme üçin bar adyon Trump'lı örnekte hem dinin hem hukuk üzerine açıkladınız diye. Yani Trump'ın yani suud edildi de ne bir prezident pikir edin prezident suud edilýär bir aýaly zorlamakda sığınanşandy üçin günäkär hasap edilýär de şonuň nemesini ördik. Ine şol Trump şeriat boyunca şo jenaýaty ýapdy. Trump'ın ýaly nähil bolar diýip neme deňeşdirmeye getirdik de Trump 2 rekat namaz okaýa günäsinden halas bolýar.
Şeriata göre şeyle. Yani pikir edin ne sizin kıyızınız ya ayalınız olsun. Şonu bir adam ya da köpçülük zorlayacak bolya. Korkuzayalar onun bir moral tarapan bara. Bu işin. Yani keyfini bozyar abi. Yani pikir edin sizin ayalınız bir yer zorlayacak olsa son şol şondan soňky durmuş ýaşaýyşyňyzdan bir öňküsýal bolmazmy kandy sapara şeyleden mi? Hudaý Başkalarının saklasyn. içinde Kemine o. böyle onu getirmem bilem yok. Ya o yine şeriat şonu nemet diye 2 rekat namaz okusa erken günahsı geçiliyor. Diyem kemine bir aýtmaly zat berde biz ýa adamlaryň ynanjyna nemetine hiç garşylygymyz ýok. Oňa hormat bilen neme diýär ýöne ynanjy siýasatlaşdyrmak bu gatur elbet zat şoň aşany neme diýär. Ynanç her adamyň özü bilendir. Yani siyasi neme çıkyan orada aňartynda hırsızlyk bardyr. 1000% garanty beräýärler. Şu siyasi yani İslam ya da dini siýasatlaşdyrylýan nemeli ýerlerde diňe ogurlukdyr, hırsızlykdyr, ýa-ni öz nemeleri üçindir, ýa-ni hökmürowanlary üçindir. O taýda ynanç ýa-da din müňünji plandadyr, yüzüncem diýmeýin. Yani o dini harlamak, o dinim del. Siyasi İslam'ın emesi şodur. Türkiye problemati emelip del. Siyasi İslam'dır. Türkiye'nin şu an gelen yeri vardır. Özüm aňyrtynda hırsızlıktır. Şu neme gutor yani Sandık neticeleri diýär. Şundan soň çykjak zatlary gödüňine getirip tek ular özleri üstün balıp binemedip ölürdi. Şunun köpüsünün ben onu personal şeyle tanıyanlar içine yemedim. Yani şu bir yiğit Ali Bey aydıp veriyor. 100% maskaraların bu çileğini şol. Erdoğan'ın. 100% doğru aydiyanlar. Doğruyu aýsam sapara dolu görmedim hiç bir çıkışından wagt bolman soň. Yani onan ya. Kıyıskan emelerini gördüm. Yakından tanıyan tanantı o aydiyan. Yankı Ali Bey tanıyanız mı? Saparasından tanımadığı adamınız yok diye aýtsam yalan. Yok. Doğru nemeler hep görüyor. Doğru. O şo döwrüň adamlary ýöne. Yo, sapara şeyle din näme diýip sonra beripdirdi asly ýa-ni din näme sonra asly öz şo taýda. Din adamdan adama üýtge din näme diýsen her türlü jogap bardyr, anyk bir jogap ýok. O howpam şo taýda. Bir zadyň anyk keskitlemesi diýinde ýa-ni ýok bolsa howpludur. Keski. Yok adamın inancıdır. O biri. Yo adamın inancı sapara ine cemiyetler Amerikany yıkmak islesen içine şoň İslam yerleştireyim bile. Son 10 ýyldan soň Amerika'yı hem taraya. Yo neme kemine ne bir 7. asırda o tören doğmani yani şu pikir bilen sen bir 20. asırda yaşap bilmezsin. Yani beynin 7. asırda öwräňem 21. asırda bu bir nemeden o. Yani sen bir anaýaňda da onu düşünmeli. Şeyler hep bir ýagdaý bar o. Din arada köp zat aýdyp bolar ine ildeşimiz ýazýar din ilkinji düzgün tertipdir diýe. Yani ondan öňem düzgün tertipler bar. Din
Bizim şu atky Dini görýän öwrenen soň bu zatlaryň hemme jehniň nemeti diýip biz o diniň nemetine gadagançylygyň tarapdary däl. Mene dini tarihi bilen öwrenmelidir. Ýeki İslamam däl, beýleki dinlerem. Diniň taryhyny dolu öwrelen soň bu bir howpsuz zatlykdan çykýandyr. Seni bilýändir. Lädip dörenni, näme üçin dörenni bilersin. O bilmän ananyp onun biri manipulir diyen olsa o niyelerden çıkacağı belli derler. Yo men ina ýangurrun gördüm Taliban dinler diyorlar da. Din bilen yani kaltaşan yerim yok bu kan yani benim fikrimce. Sapara bir zat var. Galtaşan ýeri ýok däl o hakyky 7-nji asyryň islamny ýaşaýarlar ular. Men bilen üçin aýdym. 20-nji asır. Yo şu hakyky bolýar-da şu 7-nji asyryň dini bilen ýaşasan. Hakyky dinde. Üýtgemel däl dinde. O Talibanyň ýaşaýany hakyky islam. Ine şeýle bir zat gurrun berdiler geçen. Şu diýe kapyr bolan adamlaryň aýallaryny zorlasaň sogap diýip aýdýarmyşlar. Ve bu hakykatdan hem şeýleräk. Sapara İslamyň ilkinji ýyllarynda da şol waka bardy. Beni Kureyzanyň aýallaryny zorladylar. İlk nemesi. Evet. Tarihini gowy bilýän üçin aýdýanda hemme zatlar bilen öwrendim ine 6 ýyl şoň içinde geçirdim Sapara. İnanmasaňyz gurrun berdiler käbir zatlary ýa-ni. Yok. Gerek gel, bana gerek gel kemine. Nemedir? Ine biz seyredýäs, ay bula beýle bolup bilmez diýip pikir edýäs hakykatdan. Bu insan ahlaky diýip bir neme bardyr. Ahlak. Yani insanlarda ahlak vardır. Dinem şu insanların ahlakını oğurlap yine sizin ahlakınız menden gelýär diýip aýdýandyr. Bütün dinler şeýle. Yine hazır yankı şeriatın bir nemesini aýdyp berdim äber. Hükmüne. Yine aýalyňyz bir zorlajak bolýar, şoňa ceza hükmünde de 2 rekat namaz okamak buyurulýar. Ne kabul eder misiniz? Kur'anda ýazýar. Hud suresi 114-nji ayet bolmaly. Şonuň neme gelme sebäbini gözlen 9 sany çeşme tapdym ben şahsen özüm. Buhari başta bolmak bilen iň önemli neme Buhari'dir Sapara. İslam çeşmeleri Kur'andan soň. Şonda da geçýär. Buhari ve 9 sany, Buhari ve onun daşında 8 sany çeşme. Yani biz aslında öz ahlakymyzy o din bilen baglanşdyrýas, o dinden gelen o insanyň öz häsiýetinde var ahlakly bolmak. Ine ýene bir mysal bereýin, Arabistana gidin. Saud Arabistana gidin ýa-da Birleşen Arap nemesine gidin. 12 ýaşly çagany gören erkekler dilek edýärler Sapara, Allah can bana da nesip et diýip şunu ýalaýar. 12 ýaşynda kız. Ve bu yanlış bir zat däl. Kur'anda tek 9 ýaşyna ýetmedik kızlar bilen öýlenip biljeğini ýazýar. Nisa suresinde bolmaly. Ýa-ni ýöne ýerden gelen ok. Biz bunu biz indi Arap däl, ýöne o dini kabul edipdirler. Ýöne bilemiz ok. Ýöne Araplar bilýär bu zatlar düşünýär. Ol neme diýär-de başga milletler diýär gelip ol ziyaret edýärmişde Käbäni. Haja gelýärler ýa şey dip düşünün. Kur'an okulýar, ağlaýarmışlardy. Bular näme üçin ağlaýar? Diye okulyp duran zat diye ağlanacak bir zat däl diýip Araplar hayran galýar. Ýöne beýleki milletler düşünmänligi üçin ağlaýar. Owazyna men sesine men. Şonuň üçin öwrenmeli. Ýöne men öwrendim. Meniň ýaly bir näçe adamlar tanıyan, öwrenen hiç adam bolan ok. Wagty gowy. Sapara cennete gitmeli bolsa şolar gitmeli. Benim görýänim.
Şonuň ýaly bu ynançdyr ýa bu ýa-ni ynanca nä derejede ynanyp bolarsa para ine mesele şo taýda. Kemine Müstahide kuturayel. Kent horogum yok bolsa. Nawa ýok, soru. Din bilen ynanç sözüniň tapagyny düşündürseňiz diýe. Din diýmek ýol diýmek, gidilen ýol diýmek, ýörelen ýol. Ideologiýa diýmek garaz, ýa-ni näme öwürseňiz din sözüni. Owa ynanjam şo ýola ynanmak. Şo ýoluň ýalňyşmy dogrulygyna seretmezden ynanmak. İkisiniň arasynda tapawut diýilip bir zat gözlenmesi ýalňyş. İkisi bir-birini tamamlayan bir sözler. Sapara jemlesem bor, o dinni mesela geçýä ildeşlerimiz ýa-ni şu bizim kıyalak cahil cemiyetler asıl öz meselesi däl-de. Arapların O siz giden problemaňyz bar. Siz indi olardan o problemalarınızın hiç haýsyny näme çözmeýär. zatları näme diýäňiz? Din ilkulak bir cahillikten çykyn, cehaletden çykan soň dine bir öýde ýerine oturar, o sizin düşünjeňizde bir ýerine oturar. Hemme zat Yo sapara Yer men oturur. yerine oturýar hakykatdan ama aýsyňyz ýaly menine şu nemelerin bilmediği zatlary bilýän. Mümkinçiligim var. İslendik zadym okap, düşünüp, gözläp, nerden näme tapjagyny bilýän. Öğrenip bolýar. O näme däl, öwrenmeli. Hemme adam öwrenmeli. Ýa-ni şeýle bir zat öwredýärler sapara medreselerde. Gowy zatlary öwrenmeli, erwet zatlardan daş durmaly diýip öwredýärler. Hemme medreselerde, dünýädäki äkli medreselerde ideologiýa şol. Indi bunuň gowy erwetligini kim we näme göre karar berýär? Mesele şo taýda. Indi erwet zat näme? Erwet zat ýa-ni Kur'any bir öwretse erwet zat manysy bilen öwretse. Öwrenmeli däl, Kur'any arapça okamaly. O sogawam şo taýda, bereketem şo taýda diýerler. Sapara. Şonuň üçin hiç bir medresede arapça öwrenip çykýan näme ýok. Hiç bir medresede özüň öwrenäýmesen, ine men özüm öwrendim sapara. Düýple öwretmeýärler. Hiç ýeli. Güýmeýärler. bilmeýärler, şoň üçin öwretmeýärler. Yo, o soň wagtyň geçme bilen bilmänem diýýärdi o nemeden näme geçýär. Ýöne sapara bir baş goýsaň öwrenip bolýar. Näçe öwrenen adamlar hem tanýan. O iş şeylerek. Ýöne bizim meselemiz o din däl, din 20-nji ýerde durýan bolmagy gatakmaga görä. Biz ondan öňürde has köp wajyp birinji orunda durýan meselelerimiz var. Ýöne biz täze Türkmenistanda dini o öwretmekçi, ýoluny açmakçy hemmäniň öwrenmesi üçin o deň şertler gereginden köpräk şertler üçin etmekçi din meselesinde. Sebäbi musulman ýurtlarynda dini öwreden oklar. Problema şo taýda biz şolardan aýratynlykda biz öwretmekçi. O dini gadagan etjek, ya nemetjek bolýandyry nemetmäň, o tersine o dini ýeke öz diniňde beýlek dinleňe taryhyna çenli. O adamyň bilmesi gerek. Bolmasa sizi ulanarlar. Adam gaty erwet bir ýagdaýa getirerler. Din bir gurallar. Bu da bir
özüm siyasi neme durulurlan Hawa. o howply yerler kendir bu. Biz yeňiş bilen ne bir iň soň çykyş etdik de maşgala guruluş barada. Näme üçin totalitar rejimler maşgalanyň mukaddesligini öňe sürýär diýdik. Ne bu İslamda da var. İslamda maşgala nemesdi ya. Mukaddesdi ya. El alalı. Geçen nemede el alıp bilmedik. Ya kendi girmedik de. İslam'daki maşgala vuruluşun mukaddesliğini el alalı. O erkek o ayalı kul hükmünde görmeli, urmalı, gıygırmalı üstüne çağılaran yani 7-9 yaşından başlap urup başlamalı. İslam'ın nemelerine galybyna yerleştirmek üçin onu et bunu etme deyip biraz bir erkeğin zulmünün aslında maşgala vuruluşu var İslam'daki şeyler maşgala vuruluşu. Indi maşgala vuruluşu näme deyip bir göz gezdirseniz günümüzde şeyle bir zatlar çıkıyor yani sağdın maşgala näme sağdın olmayan maşgala näme deyip gözläp bilýäňiz da. Indi sağdın olmayan maşgala seretdim men. Muňa dysfunctional family diýilýär separa. Yani disfonksiyonal maşgala. Yani iş görmeyen maşgala, yani işlemeyen maşgala diýmek de. Yanlış işleyen maşgala diýil ya. Onda näme var? Bir erkek ya da maşgalanyň bir azasy maşgalanyň beýlek azalarynyň üstüne güýç ulanýar, zulüm edýär, gıýgyrýar. Yani her bir hereketine on et bunu et deyip aýdyp durmasy. Safara İslam'ın demesini görkezýär. Şimdi bula mukaddesmiş. Şu maşgala guruluşu mukaddesmiş. Buna gün watar yurtları yıkacak bolýarmyş, elimizden alacak bolýarmyş. Sen o taýda gorkak cahil, yani cahil bolýar. Gorkuýun aslında yetişen adam çağı bilim alıp bilýän däldir. Ezik bolýar ya. Ezik bolýar, kitapdanam gorkar, muallimdanam gorkar. Hemme zatdan gorkar daş döwründäki. Ezik bolýar. Ine muňa dysfunctional family diýilýär. Yanlış işleýän maşgala. Özüne de güweni önemli olmaz. Önemli olmasa da yani hünärine de şolar ýalak çok demeder. No gidýär. Garyplyň düýp demeli şo taýlardan bilýär. O dünýäde haýsy dilde gürleşmeli? Arapça mı ýa-da ýene dile öwrenmelimi diýär. O taýdan gelen ýok. Soraýjak. Bolsa şolar ýalak kynçylygymız var. Sapara men gyzyklandım bu wagtynda. Nämemiş? Süryani dilinde gürleşiljekmiş. O taýda. Ha. Indi näme şin diýip soran Sapara? Indi Kur'anyň dili Siryak Arapçasıdır. Indi Siryak Arapçası diýmek näme? Häzirki Suriýanyň we häzirki näme Filistiniň töwereklerindäki gürleşilýän dil. Şonuň Arap nemesi versiýasy. Häzirki Kur'anyň Arapçasy Siryak Arapçasy. Suryani. Hawa Suryany bolýar, aňyrsyna gitseň Suryany bolýar, şonuň üçin cennete gitseň Deme kemine ben onu iyi nemesine mi Aýdyp. ben onu Hristiýanlyň nemesi var da. Ha. Bibliýasy. Öyle şoňum dili Asiri diýerler. Şol başga. Suryany bolýar. Şol nemeler o. O hemmejesi bir-birinden birbirine geçen diýeli göçürlenem diýmeli. O yani Bible yazılarında İsa yoktu. O yani Tora diýem. Demem. Hawa Tora, İbrani. Tora, Tevrat. O Tora yazılarında Musa yoktu. O Kur'an yazılanda Kur'an yazılarında Muhammed yoktu. O olan hiçbiri yani hemmejesi Allah yazdı diýerler bolun. Yani tarih yani Sümerlerden gelýär aňyrdan. İderlesen Allah'lardan çok bolmaly.
Ne bu tarihi öwrenen soň bu zatlar hemmesi üstatçıl ya neme diýär. Howa siýasat üçin, bir düzgün üçin, bir zat üçin neme diýerler, ulanýarlar. Oli näile ulanýarlar. Mesele şo taýlardadyr. Kemine bu deme men bilmeýän temam buň içine kän girmäli, nemetmäli men kän bir halam ok. O ýyň nemesini çekedeşmäle de, çekişmäle de, jedelleşmäle de. O ştaýdanam meni ýyna sakjak bolup neme diýen gelýänler. Ne gidip baraya şuna gitmen kâne bedeli mi diye. O men onu neme diýen, men gönü diýen, ýa-ni Tanrı bilen direkt diýenler, gönü gürleşýän. O maňa arada şarlatan pasretlik gerekkel. Onu azgırlap şey goýýan. O din hemme ýerde deme diýerler, ulan bilen ýerlerini ulanýarlar. Şular kapır diýjekdiň bolun, şular nemeleri gar. Bularym biri däl, iki däl, bularym kän ýoguwy diýdi, ýene bir zat diýdi, bular bir topar eken kemine. Hem şarlatan. Şeylerek bu mesele. Yani Türkmenistan düşünmeli hemme taraplayın. Bilmelidir yani Türkmenistan'da gadagan zat bolmaly däldir bundan soň. Yani gadagançylyk jemgyýete sowatsızlaşdyrýar. Pikir edýär hemme zat gadagan däl bolsa adamlar ýoldan çykar diýär. Saga näme ýoldan çykyp çykmajany ýa-ni sen özüňe jogap berýän. Ýa-ni kanun şonuň üçin bar, her kim özünden jogapkardyr. Sen ekrana çıkan wagtyň senin ejen kakan ýanyna baryp olara basyş edilýän zat däldir. O ine nemede bolýar, sapara. Şu dini jemgyýetlerde bolýar. Ine nemelerde de näçe adamlar öldürdüler ha. Sapara şey edip. Şu çağlarına yeni nämesini, gyzyny halas etmek üçin adamlar kaçtılar. Şolara bu neme diýär, asyl zulma. O beýleklere öldürer geçer de. Şonuň ýaly bir çylşyrymly temalar bular. Ýöne bilmeýän çylşyrymly. Ama gürlemeli, gürleşmeli, yani bunu bilýän adamlar çekişdiler, yine ýaşy ýöne bir propaganda üçin edilýän ýerler bolýar. O zatlardan biraz dere tawrak bolmaly. Bilgi bu zatlaryň hemme jetiniň dermany nemeti, wakty bilgidir, ilmdir. Ilm hemmesini çözýändir. Oh. Kızıklı. O sapara jemläp bilers. O bolýar, iýleşler köp sag bolun, doğru bolanyňyz üçin. O ruhdan düşmän, bu zatlaryň hemme jetiniň çözümli bilýät, dolu bilýät diýsek elkide ýalňyş bor, ýöne bilinmeýän şu atky nemese ýok, o diýmek çözümlen bilýät. O çözümden tap biler. Şoň üçin hiç ruhdan düşmän, o dünýelerde neler bolup geçýär. Bolýar. Argak diýenler bar, ýöne toporlanyp ötüp gidenler var. Ne bir daryanlar boljak bolsak bir yol iýerlemeli, o toporlanyp bir boljak başga bir yol. Ne şonuň haýtyny seçýän bolsaňyz siz seçmeliňiz. Bir yol tümög diýenler, bir yol ne ýokary ýatylyga garşy. Bor kemine taýdatny jemläýeli. Bolýar. Leşler tag bolun. O taglykda görüşeli. Bolýar, sag bolun, iýleşler.
Indik hepde yeni soru cevaplarda görüşýänçäk.